24 fevraldan 25 fevrala geçen gece Marı velayetinin Marı şehrinde cemaat hoculuğuna değişli idaraların işerleri dağdan saat 7'e çenli köçelerde arasaçılık işlerini geçirdiler. İrden saat 7'de şehrin esası köçelerinin ençemeti yapıldı. Köp adam iş yerlerine dağdan saat 5'te gitmeli oldu. Bu başaylıklar prezidentliğe dalaşar Serdar Berdimuhamedov'un Mara etmeğine qarşılan saparına görülen tayarlıkların bir bölüğüdü. Bu giňgerimli taýýarlyklara garamadan Serdar Berdimuhamedow'un garaşylan sapary amala aşmady. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlar barada habar berýän Mardak habarçysynyň maglumatlaryna görä, 25 fevralda Serdar Berdimuhamedow'un özüniň saýlaw kampaniýasynyň çäginde Mara gelmegine garaşylýardy. Bu ýerde onuň welaýatyň baş mescidinde uly sadaka bermegine we soňra ýygnak geçirip saýlawçylar bilen duşmagyna hem garaşylýardy. Emma bu çärelere gatnaşan büdjet işgärleri Serdar Berdimuhamedow'un velayete sapar etmejekdigini irden saat 8'de bilip kaldılar. Onun sebepleri barada häzirlikçe hiç ýyly maglumat ýok. Sadakanyň serdarsız geçjekdigini aýtdylar. Taýýarlyklaryň ählisi puja çykdy diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran marly büdjet işgärleriniň biri 25 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Adatlyň bu barada Mary velayet we şäher häkimliklerinden goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Marda Serdar Berdimuhamedow'un saparyna taýýarlyklar 24 fevralda başlandy. Bu taýýarlyklaryň çäginde cemaat hojalygyna değişli idaralaryň arasaçylyk işgärleri gijesi bilen işläp aeroportdan şäheriň içine gelýän köçeleriň ählisini süpürüp ýuwmaly boldular. Köçeleriň gyralaryna täze güller ekildi. Mundan başga da 24 fevralda gişlik şäheriň tas ähli köçesine polisiýa we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň raýat geyimli işgärleri yerleştirilip gödökçülük güýçlendirildi. Polisiýa işgärleri gijesi bilen nowatçylyk çekdiler. Adamlaryň ýapylan köçelerden geçmegine ruhsat berilmedi. Serdaryň velayet etmegine garaşylan saparyna edil prezident gelýän ýaly taýýarlyk görüldi diýip şäher ýaşaýjysy anonimlik şertinde 25 fevralda habarçymyda gurrun berdi. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň sözlerine görä meýilleşdirilen ýygnagy we sadaka gatnaşmaly raýatlar Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri tarapyndan saýlanyp alyndy. Hemişe bolşýaly çärelere gatnaşdyryljak adamlar bir näçe barlygdan geçmeli boldular. Olaryň ähli şahsy maglumatlary ýygnalyp 7 arkasy barlandy. Şeýlede bu çäreler üçin idara kärhanalardan gelşikli zenanlary we gyýdlary hem saýlap aldylar. Olardan çäre baranlarynda öz ýanlary bilen pasportlaryny getirmegi hem talap etdiler diýip büdjet işgäri belledi. Şol bir wagtda büdjet işgärleri bu çärelerde we olary görülýän taýýarlyklarda ýurtda dowam edýän karantin çäklendirmeleriniň berjay edilmeýändigine hem ünsü çekýärler. Başga wagtda köçelerde adamlar üýşüp duran bolsa, polisiýa işgärleri ketelçiligi bahana edip 2 metr aralygy saklamalydygyny we üýşmeleriniň gadagandygyny aýdyp olary dargadýarlar. Ýöne 25 fevralda geçiriljek çäreler üçin her idaradan 10 adam saýlanyp alyndy diýip büdjet işgäri sözüni jemledi. Bellesek döwlet medeniýeti ýurtda 12 martda geçiriljek irki prezident saýlawlaryna görülýän taýýarlyklar, dalaşýarlaryň saýlawçylar bilen duşuklar barada ýygyderli habar berýär. Ýöne habarçylarymyz ýurtda diňe Serdar Berdimuhamedow'un saýlaw kampaniýasynyň dawaralanýandygyny, onuň sebitleri edýän saparlaryna giňgerimli taýýarlyk görülýändigini aýdyp, beýleki dalaşýarlaryň saparlary we saýlawçylar bilen duşuklar barada tas hiç kimiň bilmeýändigini aýdýarlar. 23 fevralda Azatlyň Lebap welaýatyna habarçysy Serdar Berdimuhamedow'un sebiti eden saparynyň öňü sirasynda onuň geçjek köçesiniň ýuwulyp arasalanandygyny, soňra da onuň raýatlaryň piýada we ulaw hereketine ýapylandygyny habar berdi. Serdar Berdimuhamedow'un 23 fevralda sebiti etmegine garaşylýan saparyny dalaşýar dälde prezident gelýän ýaly taýýarlyk görülýär. Aeroportdan Türkmenabad şäherine gelýän ýoluň uğrunda ýogorlar geçirilýär. Bu ýogora 100 çemesi adam gatnaşyp olar ýoluň uğrundaky ekin meýdanlaryny şol sanda haşal otlary arasalaýarlar. Bu ýoluň uğrunda täze arçalar ekilýär diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz 22 fevralda beren maglumatynda aýdypdy. Belletek şuňa meňdeş taýýarlyk çäreleri adatça prezident Gurbanoğlu Berdimuhamedow'un welaýetlere edýän saparlarynyň öň ýanynda bolup geçýär. Döwlet başlygynyň ogly, maliýe we ykdysadyýet puwdagyna gödäwçilik edýän wise-premier 40 ýaşly Serdar Berdimuhamedow'dan beýleki dalaşýarlaryň
atları yurdun siyasi durmuşunda häzire çenli tas eşidilmendi. Sinçiler duydansız öğlan edilen irki prezident saylawlaryny Türkmenistanda häkimiýeti atadan ogla geçirmek sinanşy häsiýetlendirýärler. Habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan yerli sinçilaryň we türkmenistanylaryň ençemesi hem saylawlary daşary ýurt diplomatlar üçin gurnulýan bir oyun we onda dalaş edýän kandidatlary şol oyunyň oyunçylary diýip adlandyrýarlar. Eýem kimin prezident boljagy öňünden belli. Ýasama sesler eýem taýýar. Saylaw düýbünden dereksiz bir çäre. Bu çärelerde dine büdjet işärleri kösenýär. Sebäbi olar bu çärelere mejburi gatnaşdyrylýar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran marly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda şu wagta çenli geçirilen hiç bir saylaw awraýly halkara sinçiler tarapyndan erkin we adalatly hasaplanmady.